Salam hormatly dostlar, görýäňiz Türkmenistan, Aşgabat uly uniwersiteti 1987-nji ýylda 1992-nji ýyla çenli men 5 ýyl türkmen filologiýasyny inženerlik bölüminde okadym. Şu şu gün düşüp otyryn, bu gün bolsa aýyň ony, ýanwar 2020-nji ýyly. Şu bilen sizi tanyş edeýin diýdim. Hem-de öz ýatlamalarym bar. Kursdaşlarym bilen, grupdaşlarym bilen 5 ýyllap şu uniwersitetden girip an fakultetde türkmen filologiýasynda okan ýyllarym. Ine bu myhmançylykda soň şu ýerleri düşüren ýeri. Tanyş edeýin diýdim. Ondan bäri ençeme ýyl geçdi. Entek grupdaşlaň, kursdaşlaň dürli-dürli welaýatlardan gelip şu ýerde okaýar. Bilim alýardylar, bilim alýardylar. Indi bolsa her haýsy işde, dertde ýaşaýyş durmuş kynlaşdy. Aý, hemmesi ýatlama bolup galýamyşdy adam geçen günleri. Geçen günlerimiz bilen ýaşaýas we umyt arzuw bilen arzuwlar bilen ýaşaýas. Eý, o günler, o günler. Indi gaýdyp gelmez. Eý, ata Watan, il-gün! Görüp doýup bolmaýan sahna.